Salam aleyküm eziz ildeşler. Şu ýerde görşüňiz ýaly daşary ýurtda her kim parahatçylykly ýagdaýda agzybir, azat, erkin ýaşamany başarýarlar. Durmuşyň hemme tarap tarapyndan adamlaryň düşünişine görä, aňlaşlaryna görä ýaşap bilýärler. Görşüňiz ýaly şu aňyrdaky çagajygyň bagtyýar bagtly hereketini görýäňizmi? Şu durmuş biziň çagalarymyza-da nesip etmegini isläp, Türkmenistanyň başyndaky oturan hökümet işgärlerinden indi halkyň, milletiň çagalarynyň gelejeginiň bagtyýar ýaşamagyny düşünip, näme etmeli işleri doly we dogry ýagdaýda özem çalt görnüşinde ýerine ýetirmeli. Onuň üçin daşary döwletler bilen göni dostlukly aragatnaşyklary açmaly. Ýogsa-da biz oturan ýerimizden ösen döwletleriň nähili ösüşleri barada habarsyz bolýarys. Şo ýagdaýda iň bärkisi bizde häzir internetiň ýeterlikli internetiň ulanma şansymyz, ulanma mümkinçiligimiz hem ýok. O-da biziň şol Watan habarlar gepleşigindäki aýdylyşy ýaly, olar ýaly däl-de tersine her bir çetki obalarda-da adamlaryň ýaşaýşy Türkmenistanda pes. Şonuň üçin şol iň çetki etraplara, obalara döwlet özüniň kömegini, döwlet kömegini ýeterlikli ýagdaýda, gerek bolsa mugt kömek etmeli. Durmuşyň ähli taraplaryna, gurluşygyna-da, iýip-içgi ýagdaýyna-da, çagalaryň okuwyna-da, adamlaryň iýjek-geýjek egin-eşiklerine çenli döwlet ýardam etmeli. Döwlete Türkçe aýdylanda ýatyrym etmeseň halkyňa, milletiňe, adamyňa, öz halkyňa ýa öz bir ýaňky türkmençe aýdanda şo türkmeniňe bir kömek etmeseň, şoňa egninden galdyrmasaň ol ýaňky ösen döwletler ýaly ösüp bilmeýär. Internet tarapda-da, hemme tarapda-da biziň daşary döwletler bilen aragatnaşyp, çagalarymyzy, gelejek ýaşlary şo ýerlere daşary döwletlere goýberip, şolaryň içinde bir ýyl, iki ýyl işläp, işlän tejribelerini Türkmenistan Watanymyzda ornaşdyrmaly. Biz taryhdan bilişim, bilişimiz ýaly şol Seljuklaryň döwründe de şu ýurt baştutany, döwletiň baştutany Mälik şa ýa Seljuk Seljuklaryň soňky patyşasy Soltan Sanjar şu döwletiň ösmegi üçin ähli mümkinçilikleri gazanyp bilipdir. Ylymda-da, bilimde-de, daýhançylyk daýhançylara-da, ekerançylyklara-da, daýhanlara-da, maldarça maldar çopanlara-da ähli mümkinçilikleri, soňky mümkinçilikleri kömek edip bilipdir. Şonuň üçin gynansak-da, taryhdan bilşimiz ýaly, daşky duşmanlar bize ezik geldi. Biziň käbir şol döwürlerdäki alymlaryň, bilimleriň, bilimli adamlaryň ýazan kitaplaryny, biz üçin goýup giden mirasyny biz ulanyp bilmän, daşary ýurtlara şol kitaplar äkidilen soň, şo daşary ýurtlular, ýewropalylar hemme taraplaýyn ösdüler. Şo döwrüň biziň ata-babalarymyzyň miras, mirasyny, ýaňky hazynalaryny göterdiler. Ol hazyna diýende biz altyny, kümüşi göz öňüne tutmaly däl-de, kitaplar biziň hazynamyz. Şony ýewropalylar ulanyp, üstüne şol durmuş tejribelerini ösdürip, her hili tehnikalar çykarýarlar. Şony biz düşünmeli indi. aklymyza salmaly. Awtoulag diýdimi, samolýot, uçar diýdimi, şolary biziň ata-babalarymyzyň başda çyzgylaryna, olaryň nusgalaryna görä daşary ýurtlar alymlar ösdürip durmuşa geçirdiler. Biz bolsa häli şu duşmanlarymyzyň ýaňky bizi ezip gelýän daşky döwletleriň planlarynda ýaşaýarys. O diýmegimiz, diýmegimiň manysy şu Aziýa regionyny döwletleri, Aziýa döwletlerini, Özbegistan, Gyrgyzystan, Täjigistan, Türkmenistan, Gazagystan regionlaryny regionlarynyň şol milletleriň adamlaryny işçi güýç üçin ulanjak boldular. Ikinji jahanyň urşunyň hem maksady şoldy. Germanlar şol Aziýa regionyny regionyndaky adamlar iş etmek guly ýaly edip Ruslar hem şeýdip geldi. Ýa-da Angliýada şeýdip olaryň maksady şeýledi. A biziň aslymyz biziň wagtynda bilseňiz ösen siwilizasiýada öňki gadymy ösen siwilizasiýalaryň içinde Merw siwilizasiýasy öňe çykyp bilipdir. Nädip öňe çykýar? Şolar daş töweregindäki döwletler döwletler bilen aragatnaşykda bolup, söwda aragatnaşygy, hemme ylymda, bilimde aragatnaşykda bolup, ösüp, öz bilimlerini, durmuş tejribelerini ýaşaýyşda ulanyp başarypdyrlar hemme taraplaýyn. Şonuň üçin biziň talaplarymyz indi şol häkimiýetlerden biziň gözümizi daňyp, gözümizi daňan ýaly ýaşaýarys biz watanymyzyň içinde. Şonuň üçin ýurt daşyndaky türkmenler, ildeşlerimiz, watandaşlarymyz şu zatlara indi düşünip, sabrymyz dolup, şol häkimiýetleriň hem şol daşarky duşmanlaryň ýa daşarky eziji gatlaklaryň pikirine girip, olaryň maksadyna girip, biziň öz halkymyzy ezýäs. Öz-özümizi ezýäs, şoňa düşünmeli eziz adamlar.